Esenlikler ildeşler. Ildeşler hoş geldiňiz. Kärdeşler sizem hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Kärdeşler, bugünkü temamyz geçen bir sany en soň eden gepleşigimiz bardy. Daşary ýurtlarda türkmeniň mertebesi diýip. Şunu şu gepleşigimizi yzyny dowam edeli. Näme üçin diýende bu gepleşigi soňuny jemlemedik. Hal ýene ildeşlerimize aýtjak zatlary bar diýip ýarym goýduk. Şuny yzyny dowam edeli. Soň şuny içinden çykan soraklardan ýa-da şu düşünjelerden goşup gideris aýdyljak zatlar bar bolsa. Şunam aýdyp geçeýin, Aýjahan hanym, soňky iki gezek iki gepleşigiňizi diňledim, gaty gowy gepleşik bolan. Şu biri konsullyk işgärleri hakynda, ilçihanalar hakynda gaty gowy gepleşik edip geçipsiz, köp sag boluň. Oňa aýdyljak, goşuljak zatlar köp, çünki bularyň edip ýören jenaýatlary, ýagny aklyňa getirip bilmejek jenaýatlar edip ýörenler. Halkyň üstünde. Şu hakynda gaty gowy tema açdyňyz. Ular öňem birnäçe gezek aýdylyp geçildi, ýöne gaýtalamakda peýda bar diýip, gowy gepleşik edip, şulary sag bolsun aýdýan. Meniň sesim ýaňlandy. Oýun oýun oýnatyrlar. Habarlaryňyz bar. Men bir iki gepleşige çykyp aýdyp berdim. Nähili oýunlar. Buyurun. O Ümit hanım ol konsullygyň gepleşigini etdik da ýöne hemme zady içine alyp bilmedik biz. Sebäbi bir sagatda bitjek neme däl da ýaňky türkmeniň haýsy tarapyny problemasyny eline alsaň hiç guturanak ol bitenak. Şol bitip dur bitip dur şoň üçin bir sagada syganak ol ýene-de ederis diýdik siziň bilenem ederis entek ol gepleşigi şony goşaýyn diýdim bagyşlarsyňyz. Aslynda bizleriň ine şu ýaňa türkmeniň ýurt daşyndaky mertebesi dedik. Aslynda ine şu şu ýagdaýa gelmegimiziň sebäpleriniň biri ine şu konsul ilçihanalar. Näme üçin diýende ýagny bir daşary ýurtda çykan watandaşynyň ýuridik işleri bolsun, bir saglyk işleri bolsun, pasport, dokument işleri bolsun, hemmesini şu konsul işgärleri, ýagny ilçihanalar şu zatlary üstünde işlemeli. Şu näme diýerler, ýurt daşyna çykan wagty bir watandaşyň penalyk penasynda näme etmeli-de, şu näme işi bolsa, problemasy bolsa, şular çözmeli aslynda. Ýöne biziňkiler nähili? Hiç bir zada kömek etmeýärler. Ine şu derejä düşenimiziň sebäplerem iň başda duranlaram şu konsul işgärleri. Bärde nähili gynçylyklar çekip ýörüs. Gaty gowy zatlar aýdyp geçdiňiz. Köp sag boluň. Ine şu temamyzyňam şuňa getirýärde. Bärde ine şundi gul derejesinde ýörenimiziň sebäplerem bir şular. Ine birinjiden ýurtuň içinde bizleriň çykmamyzyň sebäp bolanlar bar. Hazir şunuň bir sany guramasy bar, şulam aýdyp geçeris. Köp gepleşik etdik bu hakynda. Ýöne hiç birinden ses çykan ýok. Şunça aýdan zatlarymyzam bir reaksiýasyny görkezen ýok bu gurama. Şunam az belläp geçeris. Ýöne ýurtuň daşyna çykansoň, ýurtuň daşyndaýam ine häzirki ine şu konsul guramasy, nämesi, ilçihanalar, konsul işgärleri, konsul, ýagny hiç bir watandaşyna pena näme eden ýok, penalyk görkezen ýok. Aslynda pasport bermeli bizere. Pasport bermeli. Bir ýörite bir näme-de bu? Dokument. Aslynda dokument. Dokument her kimde bolmaly. Her bir adamyň haky dokument, ýagny pasport. Bir adamyň kimligini belli edýär. Ýöne şu pasporty bizlere beresleri gelen ýok. Ýurt daşyna bizleri kys sykyşdyryp çykarýarlar. Çykar çykmaga mejbur edýärler. Çykansoňam bizlere pasport bermeýärler. E näme iş etmeli biz burada? Kime söz berin? Men e, biraz başyny uzun tutdum. Umide hanym, e, sag boluň, elimi galdyrmadym. Näme iş etmeli biz diýdiňizde. Biz halk bolup e, ýurt başymyzdakileri aýyrmaly. Bar biziň problemamyzy. Döredutan şolar bize problemany döredutan şolar. Indi şolary aýyrsak ýurt meselesi hemme problemamyz çözledi awtomatik görnüşde. Ýüzüniň ugruna çözledi. Oňa. Bagyşlaňlar esenlikler ildeşler salamlaşmak ýadymdan çykan. Unutdum. Ýaňky aýdan sözüňize näme? E şu biziň häzir Türkiýede kösenip ýörüşlerimiz hemme zat şolaryň eli bilen edildi-de bizi şo gysyp ýaňky işsizlik döredip Türkiýä ugradyp goýranlary hem şolar-da ýurt başyndakiler-de jenaýatkär topar şolar ugratdy bizi. Bolmasa Haýsy ildeşimiz öz ojagyny taşlap çykyp gaýtmak isleýär pikir edip görüň. Men meselem özümden alsam nähili diýsem niresinden başlajagymy bilmeýän elbetde. Bir 6 aý şu maşgalamyň arasynda şu şu sözler geçdi. E, gidesim gelen ýok öýi taşlap gidesim gelen ýok. Gitmek mejbur kaldym inanyň. O taýa pul ýelip bermeli, bu taýa pul ýetişdirmeli, hiç zada pul ýetişdirip bolmady. Gazanan pulumyz bezenenimize ýetmedi. Soň alty aý çekeleşip-çekeleşip ahyr çykyp gaýtmaly boldum. Ynanyň, gelibem on bir aý ilk geldigimde işledim, zat etdim, soň Eý, bolany ýok-da, öz ýurdum emez-de, ýene-de kösenýän. Nämelerde kösenýän, ýene-de sag bolsun türk gardaşlar-da. Emma käbir inje bir ýerleri bar-da, şoň ýaly ýerlerinde kynçylyk çekeseň. Bular çünki bir eli içine ýumuladan bir millet-de, öz-özüni tanaýan bir millet. Ýagny milliligi bilýän millet-de bular. Şonuň ýaly ýerlerine geleniňde, inçe ýerlerinde has kösenesende, sen ýene-de ýabanjymy, sen ýabanjylygyň bilinedi-de. O meniňe ilk şu Türkiýä gelip kösenen zatlaryň birisi şunuň ýaly ýerlerde boldy. Meselem, ýöne biziň zenanlarymyz, ildeşlerimiz şu kösenip Türkiýede işläp ýör-de, öňünden çykady zat edediler. Uly aýallaram bar, ýaş gyzlaram bar. Her haýsyna her hili tarapdan oturyp gynalýan-da. Köpüsi bärde durmuş gurup ýören, köpüsi bärde taýak iýip ýörýän gyzlarymyzyň durmuşa çykan ýerlerinden. E garaz, kän şoň ýaly ýerlerde bir adam neme-de bolasan-da bir nähili ruhuň çöken bir hili obidno bolady-da gepiň gysgasy. Esasan menä ýolda zatda izde çykasan Öňümizden özümiziň ildeşlerimiz çykady. Ýüzüne seredenden belli-de özümiňki, özüme gözüme yssy bolup duran ýakyn-da ildeşim sen ony. Soň ýaňky bir zat sora soradylar-da, meselem duş gelesen şoň ýaly ýagdaýlara, ýol zat soradylar. Seni görüp durup senden soramady, ýaňky ýerli halkdan sorady. Elbetde ýerli halk biledi, o ýüzdenem soradylar-da. Emma şu bize sereden wagty öz zenan ýaňky gyzlar ildeşimiz bize ýaňky ýigrenç bilen serederdiler-de özümiziň gyzlarymyz. Soň men men aýdýan-da näme biz ýamanlyk etdik ýaňky gyzlarymyza. Soň ser o wagtlar düşünmipdim elbetde. Bu soraklar geletdi. Soň soň düşünip oturyp pikirlenip göresen, soň ýerine gelip oturanda näme üçin biziň gyzlarymyz bizden ýüz öwüredi zada dedi. Garaz şoň ýaly ýerlerde kän bir kynçylyk çekesende ýaňky ýol iskeýin bilmisen bir ýere giden wagtyňam Bir gepiňi zadyňy hem düşündirip bilmisen, bularam tiz gepildi. Käbir ýerlerine düşünmisen bularyň sözlerine kän kynçylyklar çekdim. Soň şunuň ýaly kynçylyklary çekenime men erkek adam bolup hem elmen çydaýan-da. Emma ýene-de göz öňüme gelerdi gelin-gyzlar ýaňky enem hatary adamlar ýaşly. Bular kösenip ýören ellerinde agyr sumkalary ýene bir zatlar daşap ýörendir. Şu şu Ildeşlerimizi görüp enemi göz öňüne getirip göremende, meni meselem enem şu taýa gelip şuň ýaly kösenip işläp ýören bolsa men nähili erkek bolaman diýip. E garaz şuň ýaly ýerlerinde kän kösendim. Soň käbir ýerlerde haky bu bu börniň halky ýerli halk-da zady dediler. Şu durmuş hakda şuň ýaly ýerlerde gürrüň gidedi. Soň elbetde maşgala ýagdaýlarynda şoň ýaly ýerlerine çenli gürrüň ediledi-de soň garaz. Şular nähili diýsem bir milliligi bilen milletde bular milliligi hem ýerine goýup ulanypam bilediler sag bolsunlar erkegi hem gyzy hem. Emma bizde oň ýaly düşünjeler bolmaýany üçin biziň gelin gyzlarymyzda hem ýaňky şo millilik düşünjeler ýokda bizde millilik diýen düşünjäni umuman goýmandyrlar bize bu-da bilerek goýulmaýan düşünjeler. Goýulan ýaňky ýerinde-de Milletçi dip muny ýalňyş tarapa ýoradylarda bir Gitler göz öňüne getirer ýaly ýagdaýa getirip aýdyladyda. Soň diýjek bolutanym şu ýerli halkdan meniňem milliligim ýaňky milletçilik duýgym kem däl emma men bu sözi tanyş däldim. Emma bu duýgyny ýaňkyny bu häsiýeti dile getirip aýtjak bolasan kesen hemen. Şu sözi eşidenimden soň yani sag bolsun Sapar aga da Halmyrat aga bu, bu ýaşululardan eşidip zat öwrendim. Soň düşünip başladym da men şu şuň ýaly ýerlerinde gürrüň edesen ýaňky özümiňki özli özümiz diýen sözler bilen ulanamyz bu ýerlikli bolan ýok-da. Soň Ýaňky millilik duýguly halkyň içine gelibem sen goşulmak has gyn bir erbet zatda. Ýaňky bu taýa gelip Türkiýede ýaşaýan ildeşlerimiziň hemmesi düşünendir bu duýgularyň hemmesi ýaşap geçeni üçin düşünedi ularda. Garaz meniňem şulardan milliligim kem däl ekende. Ýaňky içimde duýgusy hem bar eken, özi hem bar eken milliligimiň. Emma Men düşünenim bilen garşymdaky ildeşim düşünmedi-de. Muňa düşündirjek bolasan, bu başga bir ýerlere çekedi ýa bu ýa başga bir ýalňyş düşünedi. Garaz, kän şuň ýaly ýerlerinde kösendim. Türkiýä gelip. Elbetde, şu meniň şuň ýaly ýurdumdan çykyp gaýdyp kösenmegime kim sebäpkär? Ilki bilen-ä ýurdumyzyň başyndaky oturan dönükler. Öz beş million halk şulary ýurda syzdyrmadylar. Maşgalasyndan bozdular, aýyrdylar. Gysyp çykardylar-da her hili oýunlary bilen, her hili ýol bilen. Şular sebäpkär biziň şu güne gelmegimize. Elbetde, biziň ene-atalarymyzda hem bar sebäp. Olarda nähili sebäp bar? Bular zamanynda, wagtynda ýaňky syýasata goşulyp, ýaňky syýasat özüniň durmuşy eken-dä bu zatlar. Şu zatlara Ymtylan bolsalar biziň ene-atalarymyz, biz şu gün, şu gije-gündiz şuň ýaly kösenmezdik-de. Ýurduny kuran bolsalar, ýaňky bagyşlaň, döwlet sistemasyny guran bolsalar ýurdumyzda, biz gelejek ýaşlar ýa biziň nesillerimiz az kösenip ýör. Şo zatlar bolmazdy-da. Bir ýalňyşlyk iki-üç nesile geçip gitdi-de bu ýalňyşlyklar. Gün geçdikçe hem kynalyp oturypmyz. Gyn bolup oturan bu Ýaňky döwlet sistemamyzy gurmak. Emma seredip dursaň hazir biziň bir şansymyz, uly şansymyz ildeşler. Bu nähili diýsem, Rus imperiýasy ýa başga imperiýalar her gün her gün ýykylyp duran ýok. Bu uly bir şansymyz. Hemmäniň şuň ýaly kösenjimiz, ýaňky pasportsyzlygymyzdyr, bilmedim. Maşgalamyzyň bozulmalary, çagalaryň ýaňky horlukda ýetişmeleri, bir millilik duýgusyny bilen halkyň içine gelip goşulyp ýaňky ýaşamagam has kyn. Muň ýaly ýerlerde horluk çekip ejizlep ýöremeýäs diýjek bolýan-da. Hawa her gün imperiýa ýykylmydy şonuň üçin bu zatlara bir ünsli bolup bir ýurt hat neme ýurt derejesinde hemmämiz ýurdumyzy düzedip döwlet sistemamyzy oturmak oturtyrmak gerekde. Sag boluň biraz uzynam tutdum bagyşlaň. Temadanam çykdym. Bärde ine şu her kimem ine gel gelenden soň 6 aý içeri men gynaldym diýeňiz. Köpüsi adaptirowat edip bilmeýär-de, ýaňky aýdyşyňyz ýaly. Nähili desem, bereniň Türkiýäniň bir azajyk bolsa hem bir kanun uýan ýerleri bar. Hak bir adamyň hak Hakyny soran wagty hakyny näme edip bilen ýerleri bar jemgyýetiň. Ine şuňa bizeriňkiler bizer bu zatlary Türkmenistanda bileňiz. Hiç bir adalat ýok. Hiç bir sözüňi geçirip bilmeýän hakyňy hak, hak isleýän wagtyň hakyňy alyp bilmeýän bäriýe çykansoň bu zatlary görüp gözümiz açylyp näme edýäs-de haýran galýas. Şunuň üçin köp adaptirowat edip bilmeýäs bärler. Şu ýene ine konsul işgärlerine gelelim ýene. Şu Türkiýede bolup duran zatlary eşidip, Türkiýede halkymyzyň nähili jebir çekip ýörlerini görüp, e, Bir adam e, näme bolýanda näme bolsam öz milletiň gaty gynalýaň. Ine bizler temizliğe gidenimiz üçin bilýäs e, näme aýal maşgalalaryň edip ýören işlerini kulakdan kulağa duýýas. E, şu aýna ýuwma uly näme etažlara aýna ýuwma çykyp näçem bir zenan maşgala ildeşlerimiz öldi. Şurada ýurta gidip bilmän çörde ine kimsiz mezaryna. E, ondan başga bärde ine rak kesel bolup ölenler bar. Başga kesellerden bolup ölenler bar. Ine geçen Ayjahan hanım e, köp sag olsun aýdyp şunu belep geçdi. Menem birazcık goşaýyn dedim. Öz başymdan geçen men şu aýdyp geçen bir bilmeýän aýdyp berdim ýokmy? E, temizliğe gittim. Giden günüm e, yukarıda dedi komşumuz öldü dedi. Sen dedi nämeň barmy dedi. Sigortaň dedi. Sigortam yok dedim. Sigorta näme üçin dedim. Men sigorta e, näme edip bilem yok. Pasportun wagty az kalan üçin. E, sigortam yok ben sigorta yaptırmadım dedim. Çünkü sigorta yaptırasım gelenek näme üçin de yurta gidecektim ben. Son Yukarıda da bizlerin komşumuz, e, komşumuzda işleyen 6 yıl işleyen bir e, zenan maşgala var dedi. Şu aynadan yıkılıp öldü dedi. Son şular e, polisler zatlar gelen gelen son bular e, neme ştraf töledipdi sadece. Kon, bizlerin konsul işi hiç zaten koşulmaya sadece ştrafını tölepdi oğlu gelen oğluna pul beripdiler. Şunu ya, şu pul bilen e, yank ayalın ölüsünü alıp gitti oğlu gelip. Yani hiç zada goşulmadı şu konsul işkenleri. Yine şunu yaladıp e, yaşayan bir 50'sinden geçen şu ayalın. Yine şunu yalı. E, bundan başka ne çen bir ildeşlerimiz var şunu yalı. Her şeyle e, bir behbarçılık gelip başına şunu yalı bir de vefat edip yürenler var ildeşlerimizin. E, kommentariyalarda yazıp geçsinler ildeşler şunu yalı du duçar bolan bolsaňyz, duýan bolsaňyz şunuň ýaly ildeşlerimiziň nähili ýagdaýlarda bärde işläp kynçylyklar çekip ýörýänini. Ine pasportlarymyz dolýar. Pasportymyz dolan soň doktora gidip bilmeýäs. Hassa bolan ýagdaýymyzda. Ýadyňyza düşen bolsa meniň elim kesildi, men e, ekrana çykyp aýdyp berdim. Men, men nähili gynaldım. 3 bolnisa 3 bolnisa gitdim men hastaneye. Şu elim diktirmek üçin. Nähili edip e, näme edýärler? Ýüz tutjak ýerimiz ýok. Pasport ýok. Sigorta ýok. Sadece menden men, meniň ýaly müňlerçe ildeşlerimiz bar şuň ýaly edip ýörýän. Sigorta e, sigortasyz işläp ýörýän. Ine şuň ýaly bu zatlaryň hemmesine konsul yani ilçihanalar bu zatlary e, vatandaşynyň bu bu e, şunuň ýaly ýagdaýyny pasport bilen, dokument bilen üpjün etme bularyň borjy. Geçen siz e, şuny hem ýatladyp geçin Ayjahan hanım. E, şu ýerde siziň gepleşiňizde gelen ildeşlerimiz, kardeşlerimiz hem şu zatlary aýdyp geçdi. Konsul işgärleri kömek etmeli de. Kömek etmeli däl. Konsul işgärleriniň borjy. Onlar borçly. Onlar şunuň üçin aýlyk alýar. Nereden aýlyk alýar? Bizleriň hazynadan al alýarlar aýlygy. Bu prezidentiň kisesinden almaýarlar. Ýa özleri bir başga bir ekonomik bir näme edip almaýarlar o aýlygy. Özleriniň bir biznesi ýok. Bu bizleriň pulumyzdan, hazynanyň pulundan aýlyk alyp otyrlar. Şunuň üçin bular borçly. Bizlere hyzmat etmek bularyň borjy. Menem kä wagt ýadymdan çykyp, menem dilimi öwrenişen e, e, konsul işgärleri kömek etmeye dep, aslynda kömek etmeli däl. Garan wagtyň bularyň borjy. Şu watandaşlara çykan, ýurt daşyna çykan watandaşyny korama almagy şularyň borjy. Pasport bilen obespечить etme, dokument bilen nähili ýuridik işleri bolsa, näme işler bolsa, hasta bolup kapyna kapysyna baran wagty şuny penasynda almaga, hastanyň näme e, köm, e, nämesi bolsa, hastalyk problemalar bolsa şular hemmesini e, näme etmeli, kömek etmeli şular. Borçly kömek etmeye. Şunu aydın dedim. Ayca hanım size söz verin biraz e, näme boldum. Gepim biraz näme Sag bol. kaldı. Ümide hanım. Şu dünkü gepleşigimizde de e, aşağan çyzyp belledik da bu zatlary bir döwlet hökmünde Türkmenistanyň Türkmenistan döwleti diýilýär ýani şu biz ony goşa durmagyň üçin aýdýas Türkmenistan e, jenaýatkärem bolsa näme de bolsa şu Türkmenistanyň bir ykrar edilen döwletiň bir parçasy hökmünde şu Türkiýäniň Ankarada baş konsuloslugy barda. Ýalňyşmasam hälä şol adamdyr şo Murat Işangulyýew baş konsulos. Ana şol şol adam şu türkmen watandaşymyz ine bize şu ýerde işçi migrant hökmünde işläp ýörenna türkmenler şu ýerde. Buda näme üçin Türkmenistanda hiç hili iş bolmandygy üçin şu bir türkmen watandaşy şu ýere çörek puly üçin gelen. 500 dollar alýandyr gaty gitse şular. Häzir dollaryň döwiziň ýagdaýyny görüp otyrsyňa. Işläniň işlemedigiň bir köpük-da, emma şu döwlet hökmünde durmaly bir gurluş şo. Şo watandaşynyň arkasynda dag ýaly durmaly gurluş şo. Emma bular näme edip otyr? Jenaýat işläp otyr. Ýaňky ölüm ýassygynda ýatan adamdan sen wyždanyň çatarmy? Ýüregiň edermi şony mysal üçin? Ynsan bolsaň sen pul islärmisiň ölüm ýassygynda ýatan adamdan? Şonam edipdir şular. Şony edipdir. Öz agzy bilen aýtdy şony muny iki üç ýyl boldy ýalňyşmasam şo. Muny näçe gezek aýtdyk biz. Emma ine Türkmenistanyň ýene-de şo işçi migrant hökmünde gelen türkmen watandaşlarymyz oglanlarymyz şu wagta häli bu gün ölüp gidip ölüp otyrlar. Nämeden? Şo spirtli met etil spirtinden ýasylan alkogoldan zäherlenip ölüp otyrlar. Şony bir gezek dile getirdimi konsuloslyk? Gaýtam şony onuň sagdynlygyna neme diýip, olar başga taraplaýyn öldi diýip, bir öz aralarynda ýaňky gep-gybat ýaýratypdyrlar-da. Resmi däl ýagdaýda bir görnüşde bir gybat gep ýaýratypdyrlar. Bu ölenler o spirtden ölmedi ýa-da zäherlenip ölmedi. O özleriniň saglyk ýagdaýy gowy däl, şo sebäpden öldi diýip ýalan bir maglumatam orta ýaýratypdyrlar. Bu bu konsulluslyk. Bular nirede bolsa bolsun düňküde aýtyp geçdi ana. Neme-de aýtyp geçdi. Köp watandaşlarymyz şo ýerde çykyş eden watandaşlarymyz aýtyp geçdi özleri detally detally görnüşlerini, bularyň edip oturan jenaýatlaryny. Bular entek jogap bererler Umyda hanym. Bu gaty jenaýat bularyň işläp oturany. Sen döwlet hökmünde bir gelip şu ýerde konsul diýip bir binany eýeläp oturan bolsaň, sen watandaş görmeli iň bolmanda şu Türkiýäniň nemesinden görelde alsyn, daşary işler ministrinden şol daşary işleriň ministrligi, biziňem Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň garamagynda durýan gurama şol. Ilçihana, Türkmenistanyň baş ilçihanasy şo Daşary işler ministrliginiň şoňa garamagynda durýan bir gurama, gurluş şo. Ýöne bizde kanun, kanun, kada, kanun, hukuk bolmandygy üçin şo zatlar, şu jenaýatlary edip otyrlar arkaýyn. Muňam ertir jogabyny soralar, halk bolup jogabyny sorarlar. Sagatma-sagat bellidir bu. Umyda hanym. Halk bolup gowy zat aýtdyňyz. Halk bolup sorany sorarlar dediňiz jogabyny. Buny halk bolup bu insan haklaryna bize ýetirmeli buny. Sesimizi duýurmaly bularyň edip ýüren jenaýatlarynyň. Näme üçin diýende bir adamy sen daşary ýurtda pasportsyz goýmaga hakyň ýok. Pasportsyz bolmasaň sen hiç kim. Ýani ýer ýüzünde pasportsyz bolmasaň hiç kim ýa pasportyň bolmasa. Seniň buň ýaly bu jenaýat etme adama bu zatlary etme hakyň ýok. Ýani haky ýok hiç kimiňem. Gaty uly jenaýat buny sesimizi duýurmaly bizler adam haklaryna. Ýetirmeli muny halk bolup bizler. Pasport diýende şo bir kärdeşimiz aýdyp geçdi şo gün gepleşikde. Şo pasporty ulakan bir çuwalyň neme haltaň içine goýýamyşlarda, goýuna iým döken ýaly onam şeýle silkeläp dökýämişler daşara çykaryp. Bu näme diýmek ýa? Bu bu terbiýesizlik näme? Buny Türkiýede oturyp sen beýle bir terbiýesizlik edip bilermisiň? Hawa. Käşgä şony wideo çekip alsadylar. baran watandaşlarymyz. Gaty utanç ýa. Bizler ne dünýäniň nerinde bolsak bolaly, niresine çyksak çykaly, bizleriň adam ýaly ýaşama hakymyz bar we pasportymyz bolma haky bar. Buny bizleriň elimizden hiç kim alma haky ýok. Nirde bolsak bolaly bizleri pasport bile obespeçit etmeli bu gurama. Näçem bir şurada kynçylyk çekip ýören ildeşlerimiz bar. Haýsynyň ölüsini alyp gitdiňizler? Haýsy bir ildeşimizi saglygyny bejerip berdiňizler? Bejermäge kömek näme etdiňizler? Kömek etdiňizler? Hiç birinem etmediňizler. Bir hiç bir zat etmeýän bolsaňyz, onda siz näme otyrsyňyz binany eýeläp? Geçen şu Arslan ildeşimiz, Malika ildeşimiz bilen e, üçümüz bir sany şu konsul hakynda e, şu ed, edilmeli, edýän işler hakynda e, bir gepleşik edipdik. Bir ýyl mundan öň. Şu wagtda aýdyp geçdik. Şu Yeşil Ýurt öňki e, häzirki de öňki binasynda e, näçe 100 ming TL çenli bu wagtyň puly bilen hazır gaty nämesi kirasy köp onuň gymmat. Hem binasy uza hazır e, bir büyük binada oturýarlar. Öňki binasy biraz küçükräkdi Yeşil Ýurtdaki. Ana şu ýerde e, şu puly, şu binanyň puluny nirden alyp töleýäňiz? Kiranyň. Mundan hem habarym bar. Men e, bir temizliğe giden öýümdeki aýalyň daýysynyň öýi eken şu. Şu bina. Binanyň e, kirasyny gymmatladany üçin çykma, çykmaly bolup, e, men çykarýan diýip çykarypdylar. Bu adam. Bir ýaşuly adam eken. Maňa aýtdy şu temizle baran sizleriň dedi konsul konsulyňyz dedi, konsulstwaňyz meniň daýymyň öýünde oturýar dedi, ýagny binasy. Gymmatlany üçin çyk, e, çykmaly boldular dedi. Soň başga ýere göçdüler. Şu şu wagtda ýa 3 ýyl mundan öň 3 ýyl mundan öň 100 ming TL pul töleýäňizdi. Bu puly nirden alýadyňyz? Kimiň puly o? E eden işiňiz näme siziň? Şunça pul kira öý tutup edip oturan işiňiz näme? Hı? Aýlyk alýaňyz. Hany eden bejeren işiňiz, bitiren işiňiz nirde? Bir görkeziň. Ine şu dep subut edip görkeziň bize. Bizlerem inanaly. Aýdan sözlerimizden bizlerem utanaly. Ayjahan hanım. Mikrofon açylman galdy-da. Şu e, neme-da Ümide hanym, ana şu geçen ýylmy, ondan öňki ýylmy bir şu türk firmasy bar eken-a bir ýerde. Şu Türkiýäň bir ýerinde. Şonda näçe sany türkmen watandaşlary aýlyk haklaryny alyp bilmän kösenip bize habar berdiler gerek ýalňyşmasam. Şonda şonda konsuloslyk şon ýaly işlerde durmajak bolsa, bir giden aýlyk alyp olar näme iş edýär, näme wezipany ýerine ýetirýärler men hiç düşünmedim-da. Şo işçiler baýa beter kösendiler şo wagtlary. Aýlyk haklaryny alyp bilmän türk nemelerinden türk firm inşaatdamy bir ýerde inşaat bir bir zat gurluşyk eken özä. Şol aýlyk haklaryny alyp bilmediler. Hany onda Türkmenistanyň konsuloslygy arkasynda näme üçin durmady? Bar bu keselleri Kilios mazarlygyna düýnküde-de aýdyp geçdiler. Kilios mazarlygy türkmenleň adyna ýaňky tapusyny basym şoň tapusynam bererler diýip şeýdip belläp geçdiler-de. Ölenlere hyzmat etmäň. Şo bir işläp ýören watandaşlaryň bir şertnama bilen, kontrakt bilen gelipdir şol Türkmenistandan näçe sany oglanlar. Şo türk firmasynda gurluşyk etmek üçin, bir bäş manat çörek pulsuny gazanmak üçin gelenler. Emma aýlyk haklaryny alyp bilmän kösendiler şolar. Protest etdiler. Ýaňky nemede sosial mediada-da goýdular ony. Ýöne bize ýüz tutdular. Siz şo ýerde niredediňiz? Türkmenistanyň baş konsulslygy, baş ilçihanasy Myrat Işangulyýew. Oň Niredeka olar? Nirede? Näme üçin bir haram aýlyk alyp otyňyz? Haram bolsun size. Haramam bolar o. Men aýdaýyn size. Bular nirede näme iş edýärler diýeňiz. Bular ine meniň ýaly çagalarym hakyny, özüm hakymy çykyp ekrana gürleýän. Men hazirki şu ýönetimden närazy. Näme üçin diýende Türkmenistanyň içinde ýaşar ýaly däl. Näçem bir eneler gözýaş döküp çagalaryndan aýry galdy maşgalasyndan aýryldylar dep aýdyp ekrana çykanym üçin meniň ýaly zaýyf bir gadynyň yzynda golap golaýalar bular. Ine bularyň işi. Ine bularyň işi. Zaýyf dänim meniň meniň nämem zaýyf däl. Men sizlerden güçli. Ýöne men arryk kiçijik bolanym üçin aýtdym zaif diýip. Ine şu meniň ýaly aýallaryň, meniň ýaly eneleriň yzyndan golap, şularyň meniň ine pasportymy, e, näme, kimligimi iptal etdiler-ä, ine şularyň yzynda bular. Ine şularyň peşinde bular. Bular e, hassa bolan ildeşlerimize kömek etmegiň, ýa ölen ildeşlerimiziň e, ölüsini e, Türkmenistana ugratmak ýa-da student çagalarymyzyň işlerine, dokumentlaryna, şularyň yzynda e, ýa ine siziň aýdyşyňyz ýaly näçe bir ildeşimiz e, şu firmalar arkaly gelip bäri puluny alyp bilmeýän, gynalyp ýörýän o ildeşlerimiziň ýuridik işler bilen meşgullanmak diýil. Hiç zat bilen meşgullanan ýok. Sadece ine şu bizleriň ýaly, siziň ýaly, meniň ýaly näçe bir ildeşimiz bar. Şuň ýaly gürläp, ekrana çykyp hakyny soraýan, ene şularyň yzynda bular. Eneleriň yzynda bular. Utançsyzlar. Bizleriň hakymyz bar. Hakymyz bar bu zatlary aýtma. Näme üçin ene bizler ene. Bizlerem çagalarymyzyň adam ýaly ýatyp ýaşasyny, ýaşamasyny isleýäs. Her bir ene ýaly menem çagalarymyň gaty gowy durmuşda ýaşamasyny isleýän. Öz topraklarymyzda, daşary ýurda çykyp meniň ýaly kul bolsun islemeýän. Öz ýurtumda adam ýaly ýaşasyn isläp ekrana çykyp şu zatlary aýdyp otyryn. Şunuň üçin meni golap ýürüpsiňiz. Utanyň. Utanyň başga hiç zat demek islemeýän sizler hakyňyzda. Utançsyzlar. Meniň pulumy alyp hazynanyň, ýagny meniň diýenim halkyň, halkyň pulundan alyp çagalaryňyzy bakyp otyrsyňyz. Ýene utanmadan meniň yzymdan golap ýörsüňiz. Utançsyz şermendeler. Arslan ildeş size berin sözü. E, sag boluň neme bu konsulslygyň ýa ilçihananyň edip oturan işlerini jenaýatlaryny aýdyp gutaryp aňyrsyna çykyp bolmajak. O häli ýurdumyza baransoň ýaşulular aýdady arhiwler açylansoň hala nämeler açyljak üsti açyljak diýip. Olaryň eden işleri gaty kän halkymyza garşy. Olaryň etmeli işi şu halkymyzy ýaňky horlukda saklamak. Kemsitip, ýaňky gul ruhundan çykarmaly däl. Çünki Türkiýä geldi biraz sylaşyk gördi. Nähili bir durmuş bardygyny gördi biziň halkymyz. Kanun öwrendiler, hak hukugyny öwrenip bil başladylar. Şo zatlary ýadyndan çykarmazlyk üçin şo şoň ýaly işleri, çäreleri geçiredi-de bular. Ondan soňam ýaňy Umyda hanym siz diýdiňiz-ä neme diýip. Bular aýlygy ýaňky kireýi oturan binanyň kireýi kireýi göterildi. Şo üçin çykyp gitdiňiz diýip. Bu mençe bu bahanadyr. Muny ýalňyşmasam ýaşulular hem aýdyp geçdi, Sapar aga aýdyp geçdi. Ýalňyşmasam bir çykyşlarynda. Olar şo döwür ýaňky 3 ýyl mundan öň diýdiňizmi çykyp gitdi olar ýaňky Ýeşilköýden. Şo ýerdäki Olaryň öňgerijiligi bar-da, şu görejiligi bar. Ýagny 2023, 24-iň soňuna çenli pasport uzaltmaly boldular-a. Soň pikir edip görüň, men özüm bir gezek gidip gördüm şo konsullyga, ýaňky nemeye, pasportymy uzaltdyrmana-da. Şo baranymda meniň şo ýere näçe awtobus baratdy, 74 UM mi ýa bir zatlar awtobus barýardy, Y mi bir zatlar. 72 T. He he edil özi. Şol awtobus dolup bar oturan. Kimden dolup bar oturan? Türkmen halkyndan dolup bar oturan. Inanyň awtobusda 100 adamlyk ýer bar diýelim meselem 100 adam sygýar awtobusa. Şonuň içinde 95-si türkmen. Türkmenistana gelen ýaly boldum men. Inanyň şo taýda men utandym. Näme utandym? Bir millet bolup bir ýetimçilik edip ýürýänimize utandym-da. Hemme ildeşlerimizem belli agyr işdedir, ýa bir syr-süpürdedir-de. O bir awtobus däl o. Ertirden başla bu sagat on bir, on iki awtobus doly gelip oturan her gün. Soň şo taýdaky adamlar ýaňky köçäni dolduryp baryp, köçäni dolduryp gaýdardylar-da. Konsullygyň deşi doly adam. Şo zatlary ýaňky gizlemek üçin bir elitni raýondan çykardylar-da, bir gyrarak çete zyňdylar-da olar. Şo soň o taýdaky ýeşil ýurtdaky elitni oturan adamlar görüp, bu näme bu her gün beýle bolup otyr diýip sorak köp çykady. Şonuň üçin uzaklaşdyrdylar-da konsoloslygy. Başga ýere atdylar. Bu bilerek oýun, o bahana boldy bularyň nemesi-de konsullygyň ýaňky nemesi. Kireýi gymmatlar diýeni. Gymmatladandyram-da, dogrudyr o hem. Ondan soňam şu ýadyňyzda bolsa Sapar aga aýdyp geçipdi. Her bir watandaşymyz üçin 3000 dollar pul tölenýär Kilos mezarlygyna ýerle jaýlanan watandaşymyz üçin diýip ýadyňyzda bolsa. Ana ildeşler serediň. Her birimiz şu taýda gömülenimiz üçin 3000 dollar pul tölenedi. Türkmenistanyň hasabyndan geledi şura. A duruň hany 3000 dollar däl-ä bir jesedi ugratmak. Öz samolýodynda gymmadam däl-ä bir jesedimizi ugratmak. Serediň bular biziň jesedimizi hem alasy gelen ýok. Nädip soň bular bilen ylalaşyp ýaşamaly? Ýa biz nädip soň bulara ýaňky durmuşymyzy bular karar alamyş, bular mejlisi bar diýip inanyp ýaşamaly? Bular biziň çagalarymyzyň gelejegini näme etdiler? Pikir ede görüň. Heý bir ene bilen atanyň arasyny, çaganyň arasyny açyp bolamy? Ýok, bu bir tebigata garşy bir edilen iş. Tebigatam onuň ýaly rehimsizlik etmedi tebigat. Pikir Ene bilen çagany hiç kim aýyrmaga haky ýok. Hiç bir güç eneni aýyrmaga haky Owa Umide hanym dogry aýdypsyz haky ýok hiç kimiň. Bularyň edýänine serediňä ildeşler. Siz soň biziň çagalarymyz nähili adam bolup ýetişjek. Ene-ata mährini almadyk. Biz söýgüsini almadyk bular. Bular kim özi biziň çagalarymyzyň ykbalyny üýtgeder ýaly. Bularyň oýunjagymy biz watandaşlar. Bulara özleri dönük. Edotan hereketi işleri alyp barotan işleri çäreleri %100 halkymyza dönüklik edip otyrlar. Bizler hem sesimizi çykarman oturmalymy soň? Biziň çagalarymyzyň gelejegi biziň bagtymyzdyr. Bular kim biziň çagalarymyzyň ýaňky çaga mı dogup berdi bular bizlere? Hany. Neyse ya sag boluň şu hazirlikçe şular aýdyn. Sag boluň. Indi hazir bu ýa ilçihanalar, konsullar bütün nerde Türkmenistanyň ilçihanasy, konsul bolsa, ine düýn Aýjahan hanymam aýtdy, hiç birem işlemeýär. Hiç Russiýada bolsun, başga döwletlerde bolsun, hiç birem bir halka kömegi ýok. Kömegi derken ýagny aslynda borçly diýýäs, şu borçlaryny ýerine ýetirmeýär. Ine indi bu ýurtuň daşyndaky mesele. Indi ýurtuň içinde bir mesele bar. Ýagny bir sany gurama bar dedim ýaňy başynda. Ine haýsy bu? Türkmenistanyň Gyzyl Ýarymaý Milli Jemgyýeti diýýär. Ine. Nähili işler edýär ýa-da etmeýär, ýa-da borçlary bar, nähili borçlary bar, ýa borçlaryny ýerine ýetirýärmi? Ine şular hakynda hazir. Ýurtuň daşyndan indi içine gireli. Ajahan hanym size söz bereýin. Hä, Umyda hanym, dogry, gaty gowy temany nemetde orta aldyk. Bu Gyzyl Ýarymaý jemgyýeti diýlende, şu Gyzyl Ýarymaý bir haýyr-sahawat ýaly bir gurama-da bu. Haýyr-sahawat guramasy diýip geçýär galba, ýalňyşmasam men. Şon ýaly bir ullakan bir gurama bu. Geçerin, siz aýdyň öz pikirleriňizi men okap geçerin. Näme edýär? Ýa borçlar edýän Borçlary bardyr, bularyň maksatnamalary bardyr, ýerine ýetirmeli işleri bardyr. Emma bu Türkmenistanda bu bu gurama nähili işleýär? Buny aýtyp bersek biz bara bu bu gurama Türkmenistanda şu Gurbangulynyň Aýal doganlary bu guramany ýöredip alyp barýan işini alyp barýan ýalňyşmasam adyny familiýasyny men biljek däl olaryň ýöne şolar näme iş edip otyrlar bir müň 2018-nji ýylda ýalňyşmasam şo wagtam şo aýal doganydy şo Gurbanguly Berdimuhamedowyň Gülnabat Döwletowa Ajahan hanym Gülnabat Döwletowa Hä, Gülnabat Döwletowa bolsa şoldur şo. Şo wagtynda, 2018-nji ýylda, ýalňyşmasam mart aýyndady, Daşoguz welaýatyna aýlandy bir aýal maşgala, bir zenan maşgala şol Gyzyl Ýarymaý jemgyýetinden gelipdir diýip, şony neme her gurama bar bolsa, bir edara, kärhana bar bolsa, sebäbi bu gurama Bu Türkmenistanyň býujetden aýlyk alýan ähli watandaşlaryndan neme alýar? Wznos alýarlar. Wznos alýar. Onda-da şo aýal maşgala 2018-de geldi diýdim-ä Daşoguz welaýatyna. Ähli obama-oba, şäherme-şäher dolaşyp, aýlanyp şo aýal maşgala. Ýygnaklar geçirdi, mekdeplerde bolsun, başga bir edarada bolsun bir ýygnaklar geçirip, şondan soň şo aýal gelip gidenden soň hökmany suratda bizem býujetden aýlyk alýardyk-da, medeniýete degişli bolansoň, şo şo nemäni wznosy birden bir ýokaryk galdyrdylar, tölemeli wznosyny. Öň biz, mysal üçin, 20 manat töleýän bolsak, 400 manatmy, şeýle bir, men häzir anyk aýdyp biljek däl, häzirem bardyr nemäni açsagam görünmeli bu zatlar, elektronny görnüşinem görüp biljek-dä welin, bilmedim. Barmy, ýokmy, ýa gizli ýagdaýda edýärlermi? Birden ýükselen şuň ýaly baha, dogrumy? Hawa. Diýdim-ä, şo Gyzyl Ýarymaý jemgyýetinden Aşgabatdan gelen zenan maşgala. Diýdim-ä, şo Daşoguzyň nirede bir edara, kärhana, mekdep bolsun, sadik bolsun, hemmesine aýlanyp, ýygnak geçirdi şo aýal. Şo gelip gitdem, yz ýanyndan biz mart aýynda geldi şol aýal. Emma aprel aýyndan eýýäm biz şoňa öň 20 manat töleýän bolsak, mysal üçin, 20 manat töleýän bolsak, 400 manat ýaly pul birden-bire galdyrdylar şoň wznosyny. Emma bu wznosa töle, töledik biz. Mejburan töletdirýär ony. Sen işle, işleme, e, býujetden aýlyk alsaň, hökman tölägemaly şony. Ýaňky ýene bir şu ýerde bir belläp geçeýin-de, ortasyna goşaýyn diýdim. Sebäbi býujetden aýlyk alýan bolsaň şo Türkmenistanyň Balkan welaýatynda Awaza diýip bir ýer bar, Krasnowod tarapda. Şo ýerde dokuz sany otel gurdy bular. Şo ýerde býujetden aýlyk alýan işgärleri her ýyl gyş aýlary özem ýanwar, fewral, mart aýlaryna çenli şo otele gidip dynç alyp gaýtmaly. Ýa-da sen puluny tölemeli. Şu ýerde şonam goşup geçeýin diýdim-de. Bu meseläni biz Olýa Çaryýewna-da aýdypdy, muny bir tema edip alalyň, muny bir gündeme çykaralyň, aýdyp geçeliň, halkymyz görsün, düşünsin diýipdi. Ýöne şu ýerde ýene-de şu ýadyma düşensoň goşaýyn diýdim muny. Oson ýaňky Bunu bir ýene bir gepleşik ederis. Bu bu zatlara haklar köp. Ýaňky gündeme çykarmasaň şol galyp gidýär-de, neme halk bilenak şo dogrudanam şeýle bir kanun barmyka diýip bizem şol puly töläp ýörüpdiris. Töläbem ýör, häli häzirem töläp ýör. Belki ondanam galdyran bolmaklary-da mümkin ony. Emma şol 2020-den koronawirus boldy. Muny ýaňam nemede-de bir ýerde men belläp geçdiler-de. Koronawirus döwründe şu türkmen Türkmenistana baý bir topar neme geldi. Wagon-wagon medikament geldi. Gumanitarny pomoş. Hawa, gumanitarny pomoş, gumanitar bir kömek ýa geldi-de. Dermanlar geldi. Şo dermanlar nirede? Näme etdiler şo dermanlary? Ýörite Türkmenistanda dermanhana bolsa şolara paýlap, şony satyp, gymmat bahadan satyp, puluny iýdiler. Bu Gurbangül diýdiňmi, Gülnabat diýdiňmi, Döwletowa bolsa, şol Gyzyl Ýarymaýyň başlygy bolýan bolsa, Gurbangulyň aýal dogany bolýan bolsa, şol muny göz göre-göre etdi muny. Emma bu dermanlar näme etmelidi? Koronawirusdan ölüp giden adamlaryň mazarlygyna çenli görkezmediler-ä. Öleninem aýtmadylar, görkezmediler. Ne statistikasyny berdiler, ne saglyk ministri. Şu wagtda häli-häzir bärdäki görüp otyrys biz Türkiýeden-ä. Saglyk ministri sagatma-sagat hasabat berip durdy koronawirus döwründe. Häli-häzirem şeýle. Biz ministriň kimdiginem bilemizak. Şu ýerde sözüňizi ýadyňyzdan çykarman belläp goýuň. Aziz ildeşimize söz berer, çünki ýolda bolany üçin elini galdyryp. Ýadyňyzda Aziz ildeş size söz bereýin. Bagyşlarsyňyz köp tutduk. Çünki ýolda. Sag boluň, bagyşlarsyňyz. Sag boluň. Esenlikler ildeşler, kardeşler. Indi Gyzylaý diýip aýdyp geçdik-dä menem. Aýdyp geçeýin gysgaça. Bizdäki Gyzylaý işlemeýär diýip bilýän men, ýagny işlänok, öz işini ýerine ýetirenok diýip bilýän. Indi işleýän ýerinden mysal bereýin-de, soň biziňki-de janlanar ýaly gözümizde. Indi Türkiýede Gyzylaý diýip bir neme bardyr, gurama diýelim indi, men ýalňyşam aýdyp bilerin käbir ýerlerini, doly bilmedigim üçin. Gyzylaý. Näme işe ýaraýar ýani bilmeýänler, bilýänler bilýändir, bilmedikler üçin aýdagym. Kä neme toplumyň, kommunyň ýani köpçüligiň park alanlarynda, ýerlerinde özleriniň maşynyny durýar böyle. Palata gurýarlar, kompaniýalar neme etýärler. We watandaşlar gidip gan berýärler mysal üçin. Gan berýärler we o ganlary alyp hemme zady düzgüni tertibi bar açykdan görüp bilýärsiň bilýäň ýani. Mysal üçin hastanada gan ýetmezçiligi çekýänler ýa-da gysdagly gan gerek bolanlar ýani lukmançylyk serişdeleri üçin gan alynýar. Ony-da bir ýerden alyp köp zady bir ýurduň içinde beýleki ýerini kapatýarlar-da diýjek bolýanym. Gysgaça indi orda bir nemesi bar. O ýerde bir täsiri bar. Ondan soň AFAD aýrymy birmi bilemok. AFAD diýip bir neme bar. O-da şoňa degişli diýip bilýän. Mysal üçin Ukraina Russiýa savaşy başlanda Uruş başlanda Türkiýe näme etdi? Koridor gurdy. Güvenlik koridory diýip atlandyrylýar. Öz watandaşlaryny Ukrainadan çykaryp almak üçin okaýan okuwçylary, studentlerini, watandaşlaryny, ýaşaýan, işleýänlerini hemmesini almak üçin bir koridor gurdy, gurdy. Ondan başga-da Türkiýe ýer yranma, deprem bölgesi diýip hasaplanylýar-da dünýäde. Geografiýadan bilýänler näme edýändir, düşünýänler bilýändir. Käbir şäheriň, mesela köçeleriň belli-belli aralykda ullakan konteýner diýeýin indi biziň dilimizde ýük ýüklenen konteýnere meňzeş bölekler, nemeleri bardyr. Birden deprem bolan ýagdaýynda, ýer titrände, adamlar paniklamaz ýaly güvenli bir alan. Ýani bu zatlary ýola goýmak üçin bir gerekli bir gurama diýip bilýän men. Gyzyl Ýarymaý, AFAD. Başga-da bardyr elbetde. Bizde-de bolmasy gerekli. Soňam şuny goşjakdym. Ýaňy Aýjahan kärdeşim aýtdy. Býujet işgärlerinden kesilip alynýar diýdi. Býujetde işlemeýänlerden alynmaýar. Bu aslynda dogry däl. Özüne musluman, halal, haram diýenler şu zatlara seretmelimikä diýen, boş zatlara seretmezden. Bunuň öz düzgüni bar, mysal üçin gidip marketden bir zat alan wagtyň KDW diýip bir neme ödelýärdir, töleg tölenýär. Indi biziň dilimizde nalog diýip aýdylýar. Bu ýerden sagalanmasy gerekdi bu finans taraplary. Şu afat engelliler, maýyplar üçin. Bunuň sistemasyny ýurda baranymyzdan soň işlenip düzüler elbetde. Şunlary aýdaýyn gysgaça sag boluň. Aýjahan hany size söz bereýin az maňa jaň geldi-de. Men dowam edeýin şu ýerde. Aziziň elini galdyranyny görmändirin şu geplejek aýdaýyn diýip pikirlerimi. Şu ýerde indi Arslan neme-de belläp geçdi-de, Arslanam, Azizem kärdeşlerimiz belläp geçdiler. Sebäbi şo Gyzyl Ýarymaý diýlende nirede bir şon ýaly betbagtçylyk bolsa, tebigy betbagtçylyk bolsa, hökmany suratda şo ýerde durmaly, dik durmaly. Iň esasy guramalaryň biri diýip düşünýäs biz. Şo ýaňky Aziziň belläp geçişi ýaly, na deprem bölgelerinde hökmany gidip şo ýerde çadyrlar barmy, şo depremden ejir çeken ynsanlara şo A-dan Z-e çenli kömek edip dik duran gurama şo. Emma biziň ýurdumyzda nähili bu gurama? Ýaňky ýalak ana gelen gumantar kömeklere çenlim satyp dermanlary nemelerde dermanhanalarda satdyryp puluny ýygnap alan gurama şo. Iliň hakyny ýaňky ölen şo koronadan koronawirusdan hastalanyp ölenleriň hakyny iýip oturan bir ullakan bir gurama hökmünde göze göründi şo ýerde şo 2020-nji ýylda. Mundan başga-da aýtsaň ýöne aýdyp oturmaly muny Umyda hanym. Bu guramalaryň hemmesem şol işlemeýändiginiň sebäbi şo sistema çüýrükdiginiň sebäbi diýip düşünýän men ýaňky Sapar aga Halmyrat aga-da aýdýar-a fundament ýok diýe. Fundament ýok ýaňky. Biziň haýsy guramany alsaň al, polisleri alsaňam şol, ýol gözegçiligini alsaňam ýa migrasion gullugyny, ýaňky konsullyk diýdik, ilçihana diýdik, daşary işler ministri diýdik, şu guramalaryň hemmesiniňem düýbüniň çüýrükdigi, düýbünde ýaňky fundamentiň ýoklugy. Görnüp dur da, mesaňa göze görnüp dur bi. Onam üstüni basdyr-ýüsdür edip, ýaňky ört-baş edip, dünýä görünjek bolýarlar, owadan sözler bilen mejlis geçirildi, owadan sözler bilen bu bir neme geçirildi, ýygnak geçirildi, zenanlar öňe çykaryldy, pylan-pylan. Aý sanasaň sogaby bar. Bu zatlary durup bir özüne seretmesi lazym bu guramalaryň bar-a. Bundan soň indi biz ina bäş ýyldan bäri biz iş iş edip otyrys, düýpli bir iş edip otyrys-da. Şuny ýalak gaýtam şu täze bir Türkmenistan gurlup dur, täzeden bir sistema gurlup otyr-da, şoňa hazynasam bar muň içinde hemme zady bar. Şoňa kömek ediň. Iň bir ynsaply bir ynsabyňyz, wyždanyňyz bar bolsa. Bagyşlaň welin men gaty nämä gitdim. Hajy hanym, ýaňa şurda siz başda aýdyp geçdiňiz, ine Daşoguza bir şu Gyzylaý guramanyň başlygy geldi dediňiz, dogrymy? Daşoguzyň ine tebigy tebigaty hakynda näçe gezek aýdyp geçdik, suwy içer ýaly däl, näçem bir çagalar geçen Halmyrat aga bilen Çemen hanymyň gepleşiginde şu zatlar aýdylyp geçildi, Daşoguzyň suwy hakynda inwalid çagalar dogulýada. Soň ine bir birnäçe gepleşigimizde aýdyp geçdi Leýla hanym. Infeksiýonny bolnisasynda hassanasynyň nämeleri hakynda daşara çykaryp iç atýarlar dedi, infeksiýonny bolnisasy dedi. Soň tuberkulýozny bolnisalary hakynda ine şu zatlar şu Daşoguza gelen wagty şu ýarym gyzylaý şu zatlary görmedimi? Näme üçin şu zatlary görmedi? Howanyň kirligini Daşoguzyň. Umyda hanym, onýalak ýokardan ýa-da Aşgabatdan biri gelip şonýaly ýygnak geçirjek diýse, hemmesi ýaňky ýaşyl bloknot alyp ýazýarlar-a şeýle bir mejlisde falan. Ana şonýaly arkasyndan koşduryp, ýüwrüşip, ýortuşyp, şoňa hyzmat etjek bolup, gowy ýerleri görkezjek bolup, erbet zatlar görkezmejek bolup, şeýdip ylgaşlap gezýär bu Türkmenistanyň ähli ýeri. Ýaňky guramalary şeýle ýagdaýda. Osanam Daşoguz diýdiň. Daşoguzyň tebigaty, ýaňky howasy, suwy, howasy-a duzly. Suwam duzly. Şoň üçin bir daşary ýurtdan mundan näçe ýyl öň gelen adam Daşoguz territoriýasynda ýaşamak mümkin däl diýipdir. Ýaşaýyş mümkin däl diýip aýdanda. Emma şu zatlara sereden-ä ne suwuna, ne tebigatyna, ýaňky geçen gepleşiklerimizde-de belläp geçdik-ä, ýaňky tuberkulýoz bolnisasynyň, çaga dogrulýan öýleriň çykan gan kokundysy, ýaňky hapalaryny şo suwa, suwuň boýlaryna, akar suwlaryň boýlaryna dökýämişler-de. Şony kän belläp geçdiler. Şu zatlar görenakmy? Gyzyl Ýarymaý bolsun, başga guramalar bolsun, saglyk ýaňky sanepidistansiýamy, sanepidologmy, nämemi? Ýaňky bir gurama bar-a, her ýerde-de bar o. Olaram boş-boşuna aýlyk alyp oturan bir gurama şolar. Şony aýtjakdym. Sag boluň. Ine siz Daşoguzda ýaşanyňyz üçin Daşoguzyň Ildeş bolanyňyz üçin bilýäňiz. Ýöne sadeje Daşoguz däl, hemme welaýatlarda şunuň ýaly ýagdaýlar. Howanyň kirli, suwy, soň ine ady ady tutulmaýan keseller bar, ýokuşýan keseller. Şular hakynda bir agyz bärde hiç zat ýazmaýna men Google-a girip araşdyrýan-da şular ýarym gyzylaýy nämeler edýär Türkmenistandaky ýa ýagdaýy aýdýanmy Google-a ýazylýam dep ýöne hiç zat ýazylmaýar Türkmenistan nämesi hakynda içinde şuň ýaly ine koronawirus hakynda ýa bolmasam şuň ýaly ady tutulmaýan spid keseli bar. Soň näme diýer? Böwrek hastalygy näme diýende sirioz peçin bar. Sarylyk keseller bar. Çaga ölümleri bar. Ine şular hakynda hiç zat aýdylmaýar, ýazylmaýar bu ýarym gyzylaý jemgyýetinde. Ine şularyň ine az men Arslan ildeş size söz bereýin, soň şu ýerde okap geçin. Hä sag boluň neme ýaňky Aýjahan hanymyň aýlygymyzdan alýar diýen ýerinden başlajakda menem bir ýerlerde okap geçdim. Ýaňky 170 müň agzasy bar dedi-de Gyzylaý ýarym jemgyýetiniň. Bar. Owa şu ýaňky zat edýän ekende bular şu 170 müň adamdan alýan ekende. Ondan soňam bular ýaňky Daşoguza baryp gaýtdy diýdi Aýjahan kärdeşimiz. Bular şony serediň pul almana barypdyrlar-da. Ýa pul almaya barýanyny eşitdik. Gelelim indi Gyzylaý ýarym jemgyýetinden kömek aldym diýen ildeşimiz barmy? Şu men eşidip görmedim. Ýa men şu Gyzylaý ýarym jemgyýetiniň mi näme şoň kömekleşmeye ýa gitdim. Kömek etmäne gitdim. Kömege çagyrdylar. Şuny ýaly obalarda baryp, ony muny dargytdyk, şuny ýardam etdik, kömek etdik diýen sözüni eşitmedim. Ýa şoň ýaly iş eden adamy hem görmedim, tanamaýanam. O. Asyl aslyna seredip otursaň, diýmek biz ýaňky Gyzyl Ýarymaý jemgyýetinden hem kömek soramaýa hem kömek almaýa hem hakymyz bar eken bärde. Bulaň borjy şu. Puly al. Az duruň Ümide hanym, bir minut bölmün duruň. Indi bir zada janym ýandy-da häzir. Gyzyl Ýarymaý jemgyýeti, polisiýasy, MHM-si, konsullygy, doktory, mugallymy, ýene kimi, ýene kimi, e, bir topar. Bular hemmesi hem türkmen-ä ildeşler. Indi şu taýda Biz eden ýamanlygymyzy öz öz özümize edip otyrys-a. Biz nähili millet bolduk? Bu biriniň oýnuna gelen millet bolduk-a ildeşler. Hemmämiz edýäs özümize ýamanlyk edýäs. Bu kimiň oýnuna geldik bizler beýdip? Bizi oýnadar ýalymy millet bizler ildeşler? Oýunçy milletmi bizler ýa? Ýaman obidny boldy bilýäňizmi häzir? Oturyp pikirlenip hemmesi özümiziň millet. Hemme gurluşda hem şolar otyr. Emma ýamanlyk edýän hem özümiziňki ýan hem ýamanlygyny hem özümiziňki edýär-de. Nähili millet bolduk ýaman obidny boldy inanyň. O ýaňky keselleri sanap geçdiňiz. Hemme kesel hem bar bizlerde Türkmenistanda. Siflisi hem bar, seriozy hem bar, spidi hem bar, gerpsi hem bar, ýene nemesi hemmesi bar. Umyda hanym. Sag boluň. Ýa. Ine şu ýerde hazir e, şu okamadan öň bir zat ýadyma düşdi, şundan belläp geçen Türkmenistanda e, Aşgabatda başga döwletleriň konsullary bar. Konsullary bar. Şulary e, şularyň edýän işlerini bilmeýärlermi? Haýsy milletiň ýani haýsy döwletiň millet demeýin, haýsy döwletiň konsuly ine Aşgabatda bir e, watandaşy gelse, şunuň ýaly bir kyn e, ýagdaýa düşse ýa bolmasa dokumentsiz, pasportsyz ogurlanan wagty bolýar pasportyň ýa e, ýogalýar pasporty, dokumenti, ýa bolmasa ýanýar, her hili sluçy bolup bilýär. Şunuň ýaly wagtynda sen git Amerika git, Amerikadan pasportyňy alyp gel demeýärler. Şonda şu däri dokumentini oňaryp pasportyny eline berýärler. Şu şularyň edýän funksiýalaryny Türkiýedeki ýa-da Russiýadaki ýa-da başga döwletlere, döwletlerde bizeniň konsul işgärler görmeýärmi? Aşgabatdaki başga döwletlerdiň döwletleriň konsullaryny işleýän işlerini, edýän işlerini bilmeýärlermi? Ýa Türkmenistanda şunuň ýaly bir betbagtçylyk bolan ýagdaýynda, ine şunuň ýaly saglyk tarapyndan bir pandemiýa bir näme ýagdaýynda başga döwletler alyp gidýärler öz watandaşyny. Ýörite samolýot ugradyp. Ýöne bizler näme iş etdik? Bize Türkiýede näçe adam işsiz galdy. Näçe adam pulsuz çagalaryna pul ugradyp bilen ýok, işsiz galany üçin. Gelip birimizden habar aldymy? Ýagdaýyňyz nähili? Gapysyndan baran wagty it ýaly edip kowýarlar. Adam adam bilen gürleşmeni bilmeýärler. Ýa öz watandaşyň. Başga watanyň ýa başga milletiň ýa başga döwletiň adamy däl. Seniň özüň watandaşyň. Sen bize bilen gowy gürleşmeli. Salyhatly gürleşmeli. Näme üçin diýende bizleriň pulumyzy otursyn o ýerde. Şu binany eýeläp bizleriň pulumyzy otursyn. Şunuň üçin sen bize bilen salyhatly gürleşmäge borçly. Hakyň bar ýagny haklysyň bize bilen gürleşmäge. Ýöne sen näme şey diýersiň? It ýaly edip e, üstüňe hürmesi galdy. Başga her zat edip çykdylar adamlar bilen, ýagny millet bilen. Şulary Aşgabatda başga döwletleriň konsullarynyň işleýşine göz aýlasynlar. Nähili işleýärler. Şuny dikkat alsynlar. Indi ine şu ýerde men Türkmenistanyň Gyzyl Ýarymaý Milli Jemgyýetiniň resmi web saýty diýýär. Şundan birazjyk okaýyn. Nämeler etmeli? Nämeler edipdiler bolmasa ýurdumyza şu jemgyýet. Biz barada diýýär. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarymaý Milli Jemgyýeti ýurdumyzyň baýry ynsanperwer jemgyýetçilik guramalarynyň biri bolmak bilen, täze taryhy eýýamda ýurdumyzda amala aşyrylýan durmuşy-ykdysady özgertmelere işjeň gatnaşýar. Ol raýatlaryň durmuş goraglygyny üpjün etmek, ilatyň saglygyny goramak, maşgala institutynyň derejesini berkitmek, ýaş nesli türkmen halkynyň rehimlik, duýgudaşlyk we ýakynyňa kömek goluny uzatmak ýaly iň gowy däpleriniň ruhunda terbiýelemek ýaly ugurlarda uly işler geçirýär. Milli jemgyýet öz asylly ynsanperwer wezipesini ýerine ýetirmek bilen, Gyzyl Haç we Gyzyl Ýarymaý halkara hereketinde biziň ýurdumyza mynasyp wekilçilik edýär. 1926-njy ýyldan döredilen Türkmenistanyň Gyzyl Ýarymaý Milli jemgyýeti ata-babalarymyzyň wesýet eden ynsanperwerlik, hoşniýetlik we adalatlylyk ýaly maksatlaryna tarap ugruny üýtgewsiz saklamagy başardy hem-de olaryň manysyna şu günüň ýagdaýlaryna görä täzeden düşünip, şol maksatly täze bagtyýarlyk zamanasynda zamanamyzda durmuşa geçirmegini dowam edýär. Biziň guramamyzyň döredilen ilkinji günlerinden häzire çenli geçen ýyly geçen ýoly Türkmenistanyň taryhy bilen baglydyr. Gyzyl Ýarymaý Milli jemgyýeti öz işini ýurdumyzyň tutuş çäginde öz welaýat, şäher we etrap şahamçalarynyň üsti bilen amala aşyrýar. Jemgyýetiň 177 miň 177 müňden gowrak agzasy we üç müňden gowrak taýýarlykly melýetinçiler bolup, olary jemgyýetiň işine günde jemgyýetiň işine giňden gatnaşýarlar. Şu ýerde telefon nomerlarinam goýupdylar. Ine. Indi bärde biraz duýgusallygam goşýarlar bäri ata-babalarymyzyň näme edip giden ynsanperwerlik nämesi dep. Bärde şu wagtlar ata-babalarymyzyň häzirki ýaly nämesi ýokdy. Häzir häzirki ynsanperwer diýýärler ýa goşa dyrnak içinde. Öň wagty ata-babalarymyzyň döwründe munuň ýaly zatlar ýokdy. Ata-babalarymyz gaty mert bir nämesi bolan, adamkärçilikli bir duýgusy bolan. Ýöne häzirki ýagdaýa garasak, häzirki ýagdaýda onuň ýaly zatlar ýok. Ine hazir başyna ine okap geçdim. Durmuş ýagdaýyna diýä ykdysady özgertmelere işjeň gatnaşýar diýär. Raýatlaryň durmuş goraklygyny üpjün etmek, durmuşy ilatyň saglygyny goramak, maşgala institutyny derejesini berkitmek, Ýaş nesli türkmen halkyna rehimlik, duýgudaşlyk we ýakynyna kömek etdi goluny uzatmak diýýär. Şunuň ýaly zatlary nämeleri barmyş. Näme diýerler? Şunuň ýaly işler edýärmiş. Funksiýalary bar. Şunuň ýaly aýdyň. Ine, hany bizleriň ine Türkmenistanda şu zat edilýän zatlaryň biri barmy ine? Ildeşler siz aýdyp geçseňiz, bolmasa hem şurada ildeşlerimiz kommentariýalar ýazyp geçsinler. Ýarym Gyzylaýdan näme kömek gördüňiz? Ine 177 miň diýe, müňden gowrak agzasy bar diýe, 3 müňden gowrak taýýarlykly milliýetçiler, meliýetinçiler bolup diýe. Jemgyýetiň işine giňden gatnaşýarlar diýe. Her welaýatda barmyş. Ýani Ine, mysal üçin, 2020-nji ýylda ýaňam aýdyp geçdiňizler şurada tebigy betbagtçylyk bolanda. Şularyň birini gördüňizlermi Lebap welaýatynda, Mary welaýatynda? 27-nji aprelde. Soň ine, ýaňky koronawirus döwründe näçem bir ildeşlerimiz nähili hassalanyp, o Russiýadan gelen näme diýýär onuň ady? Kosmos dedilermi? Ady ýadymdan çykdy hazir. Bir e, sanjysy bar, nämesi bardy ya. Aşy. Priwkasy. Ana şulary arzan hem işe hiç bir hiç bir döwlet kabul etmeýän priwkany urdular Türkmenistanyň milletine, halkyna. Näme Türkmenistan halky laboratorny wyşkamy? Onuň ýaly edip hiç kimiň urdurmaýan aşysyny gelip Türkmenistanda urdular. Hany daşary ýurt döwletlerden gelen bizleriň halkymyza gelen nämesi gumanitarny kömegi. Hany nirde şularyň pullary? Häzir ýadyma düşen ýok-da, ýöne şu gaty uly bir möçberde pul geldi. 20 milliona ýakynmy şuň ýaly bir pul geldi. Şu döwürde, koronawirus döwründe. Türkmenistana, daşary ýurt e, saglyk guramalaryndan. Hany şu pullar? Hany nirde şu pullar? Näme etdiňiz bu pullary? Näçe gezek bize ekrana çykyp şu zatlary aýtdyk. Bu bu birinji gezek däl. Näçe bir gezek aýdyldy bu hakynda e, gündeme getirdik, bu temany gozgadyk. Hiç biriňizde reaksiýa ýok. Näme üçin? Näme üçin halka jogap bermeýäňiz? Ýene-de siz e, bu gurama döwlete bagly däl. Bu gurama özel bir e, näme gurama. Näme üçin siz döwlete bagly döwletiň adyndan halky bunuň ýaly edip e, pul alýaňyz, pul toplaýaňyz halkdan? Aýlykyndan tutup galýaňyz. Býujet diýýäňiz, býujetden tutup galýaňyz. Näme üçin? Tutup, tutup galan pullaryňyz nirde? Aýlygyndan, býujetden alnan pullar nirde? Hany ýaňa birnäçe e, keselleriň, hastalyk, hastalygyň adlaryny sanap geçdik. Türkmenistanyň içi keselden gaýnaýar. Gaýnap duran hazir. Hany siziň edýän işiňiz? Hany ine bärde okap geçdim birnäçesini. Durmuş ykdysady özgertmeler işjeň gatnaşýarlar. Durmuş ykdysady ykdysadyýeti diýe özgertmeler bilen işjeň gatnaşýan bolsaňyz, näme üçin unda ýurtuň daşyna millet, ýagny jemgyýetiň ýarym bölegi ýurtuň daşyna çykdy? Näme sebäpden? Sizler sebäpden. Hany ykdysady tarapyndan sosial üpjünçiligine kömek edip bileňizmi halkyň? Etdiňizmi? Hany nirä gitdi o pullar? Edýän bolsaňyz näme üçin bize ýurt daşynda ýörüs? Hı? 8-10 çagaly maşgalalar bar. Şular öý bilen obespeçit etmeli sizler aslynda. Şulara sosial kömek etmeli uly maşgalalara. Öýünde inwalid bar çagalaryň enesine sizler üpjün etmeli şularyň saglygyny, şularyň e, nämesini, sosialyny, sosial üpjünçiligini. Näme üçin bizlere imolarda, e, bir sosial medialarda e, halkymyz bizlerden kömek soraýar? Haýyş edýär. Kömek ediň diýip ýalbarýar. Näme üçin? Bularyň spisogy ýokmy sizde? Halkdan habar almaýaňyzmy? Näme üçin bizden soraýar? Näme üçin bize ýüzlenýär? Hı? Näçe gezek aýdyp geçdik bizler bulary? Näme üçin bizleriň aýdanlarymyza dikkat etmeýäňiz? Halkyň söz e, halkyň sesini, halkyň e, size ýüzlenmesini esgermeýäňiz. Näme sebäpden? Siz aýlyk aýlykçylardan býujetden pul alyp saklap galýaňyz. Siz bizleriň hazynamyzyň puluna ýaşap ýörsüňiz aýlyk alyp. Bizlere daşary ýurtdan gelen, guramalardan gelen pullara, bizlere gelen kömege e, kömek dep gelen pullarymyza siz ýaşap ýörsüňiz. Maşgala bakýaňyz, çaga bakýaňyz. E biz näme üçin aýryldyk maşgalamyzdan? Biz näme üçin çagalarymyzdan uzaklaşdyk? Sizler sebäpli. Ýurduň içinde sizler, ýurduň içinde ine şu gurama, Ýarym Gyzylaý guramasy. Hiç bir sosial kömegi ýok halka. Ýurduň daşyndan konsullar. Ine, bizler e, ine köpüsi Berdimuhamedowlary ýamanlaýar. Aslynda ine bularam şular hemmesini hem, ine şular hemmeňiz bir-biriňiz bilen zynjyrlama. Şularam bar. Berdimuhamedowa kömek edip duran. Sadaja ony ýamanlamaly däl. Ine bularam bar. Bulary ýatdan çykarmaly däl. Arslan Eldeş size beren sözi. Ayşegül Hanım sizem hoş geldiniz. Ýaňky meýletin çi kömekçi 3000 sany diýdi, şola şo ýerden başlaýyn. Ýaňky 3000 sany şularyň uniformasy bir barmyka taýýar dikikli duran. Ondan soň ýaňky ýagşy bir zat aýtdyňyz Sumide hanym, ýerlikli edip aýtdyňyz. Sosial medialarda kömek soraýar diýip. Ildeşlerimiz o keselmen, bu keselmen, ýaňky bejermek üçin pul gerek kömek ediň diýip. Indi gelelim ýaňky 177 müň agzasy bar eken. Bular her aý pul töleýärler. Şular näçe pul töleýärler ki? Minimum iň azyndan alanyňda 10 dollar alýandyrlar. Indi şonuň 10 dollary köp. Arslan ildeş. Başda Aýjahan hanym aýdyp geçdi. Bir aýlykdan býujetden 20% alýan bolsalar soň bir näme kosmiçeskiý bir nämede köpeltirdiler şu puly da. Ýarym gyzylaýy. Ýa düşündim düşündim Mümde hanym serediň. Şu taýda şuň ýaly ýeri bar. Ýaňkylar 177 müň agzasyndan 10 dollardan alyp galsalar pikir edip görüň. 1 million 770 müň bir zatlara bar otyr bu pul. Ha ony hem çykaryp gara bazardan Ýene bir gezek aborot edip alsalar, o, o taýda bular diňe pul goparýarlar. Ho, internetlerde ýaňky kän ildeşlerimiz koleska sorap milletden haýyş edediler. Inwalidni koleska. Özi nemeye durady onuň. Şony alyberen ýoklar serediň. O, garaz şu häkimiýet başyndaky oturan jenaýatkarlary ildeşler ýykyp aýyrýas. O, ondan soň täzedenden halk bolup döwlet sistemamyzy gurýas. O, dünýäde nähili döwlet sistemasynda neme ýeri bar bolsa dogry düzgün şony alýas bizem oturtyrýas ýurdumyzda. Kalan kem kösi bar bolsa özümiziň içimizden Ýaňky ata-babalar däp-dessur diýilýärmi? Şonaka ýeri gerek bolsa onuň ýaly ýerinden alyp gurýas. Döwlet sistemasyny täzedenden ýazýas, konstitusiýamyzy hem ýazýas. O halkymyzyň içinden çykan o ýaňky her bir aýal bolsun, erkek bolsun ildeşimiz her bir baran işinde şo çarhy aýlap dogry düzgün işleýär. Ene şuň ýaly azaplardan hemme zatdan gutulýas. Hiç kim hiç kimiň ýaňky maşgalasyndan aýyrmagam islemez. Bular bildiğin halka dönüklik edip otyrda. Bular aýyryp süpürip zyňmaly wessalam başga ýolumyzam çykalmamyzam ýok. Sag boluň Minde hanym şunlary aýdyn dedim. Dogry aýdyp geçdiňiz. Ine, şu ýerde köp gezek şu şäheriň içinde, şäheriň içinde, ine men öz ýaşaýan ýerimi Çarjowa alyn, şäheriň içinde, merkezinde şuň ýaly obşi dworlar bar. Ýani ýaşar ýaly däl tualetlerden. Ine Gök bazar mostuň aşagynda Gök bazaryň mostuň aşagyndaky obşi dworlar bar. Ine şöyle girer ýaly däl. Ine sas ýani nähili desem sosyalleşen ýerler, bazar. Bazaryň şuň ýaly obşi dworlary bar. Şularyň içinde adam girer ýaly däl. Ine indi ine şu saglyk taýdan diýä. Saglyk taýdan diýip ine şu ýerde aýdyp geçdi hazir. Hmm, nirde bu? Ol raýatlaryň durmuş goraklygyny üpjün etmek, ilatyň saglygyny goramak. Saglygyny goramak näme bolýar? Ine, mysal üçin, ýaňy tualetlere aýdyp geçdim. Meniň özüm ine ýaşaýan, men näçe gezek şu ýerde ekranda wideolaryny, suratlaryny goýdum. Obşi dworyň tualetiniň ýanyna girer ýaly däl. 69-njy ýylda gurlan öýler. Bu öýlerde ýaşar ýaly däl. Näme üçin ýaşar ýaly däl? Aşagyndan suw çykyp, syrs, ýagny rutubet diýerler türkler, nem. Ýöne şurdan adamlar kesellep, hasta kesel, näme, tuberkulýoz bolanlar, ýagny syrsdan öýleri kopup çüräp ýatan. Şu, şu öýlerde tualet bany ýok, şu öýlerde tualet bany bolman üçin tualete daşara çykýarlar. Ýagny eşikler ýok, hemme ýerleri batyp ýatan bir tualetler bar. Kapylary ýok, nämesi ýok. Girer ýaly däl-de, ýagny gigiýena ýok bu tualetiň içinde. Ine şuň ýaly tualetlere girip, banýasy ýok, banýa banýasynam bir nämelerde edýärler. Çünki men alan bolýa men alan wagtym banýa tualet gurlandy. Soň özümem başga edip näme edip oňardym. Ýöne başga goňşularymyň banýa tualetleri ýok. Ine şunuň ýaly ýerde ýaşaýarlar. Soň şu ýerden nähili? Adam sagdyn galjak bu tualetleriň ýan nämesinde ýaşap territoriýada. Ine, saglykyny goraýan bolsaňyz şu 69-njy ýyldan galan öýler. Näme üçin şulary ýykyp, ine bärde gurluşykçylaram, ýagny belediýe diýeli häkimliklerem ýüzlenjek men. Şu öýleri görmeýäňizmi? Häzir ine Çarjurda duýasda çagalaryň plaşatkasy bolýar, şu ýere hem jaý gurup oturtmyşlar. Artyk boş ýer ýok diýýärler. Jaý gurup oturtmyş. E siz plaşatka, çagalaryň oýnaýan plaşatkalaryna jaý gurýan bolsaňyz, siz şu 69-njy ýylda gurulan, şunuň ýaly häzir düşüp kopup ýatan, syrys bolup ýatan ýeriň aşagyndan suw gelip adamlar uje poldan e, poluň aşagyndan suw girip duran. Ýukarda şifrleri hem ýok, şifrden hem suw girýär. Ýagyş ýagsa, siz şu öýleri görmeýäňizmi? Hü? Hany saglygy göreýän bolsaňyz, adam, adam ýaşaýar o öýlerde. Başga gitmäge ýerleri ýok adamlaryň. Şu öýde ýaşaýarlar. E siz näme üçin hekimlikler görmeýäňiz şu öýleri? Gelip çagalaryň oýnaýan Hany Gyzylaý, näme üçin bu zatlar bilen bu zatlary görmeýäň? Gyzylaý guramasy. Näme üçin adamlar şunuň ýaly öýde ýaşaýarlar? Ýykyň öýleri, 69-njy ýylda gurlan öýleri ýykyň, täzeldenden jaý guruň. Beriň adamlara ýaşamaga jaý. Näme üçin adamlar munuň ýaly jaýlarda ýaşap otyrlar? Hü? Size daşary ýurtdan gelen guramalardan gelen pullardan şu adamlara näçe şu şu öýleri ýykyp, nähili edip jaý gursa bolýar? Näme üçin adamlar munuň ýaly öýlerde ýaşamaly? Özem gorduň şäheriň ortasynda. Hı? Inanmasaňyz baryp görüň, belki siz bilmeýäňizdir. 39-njy mekdebiň ýanynda, gapdalynda. Nähili adamlar ýaşaýar, gidip görüň. Nähili tualetlere girýärler. Banýa ýapma ýerleri ýok adamlaryň. Saglyk guramalary. Görmeýäňizmi bulary? Näçem bir çarjugyň obşi dworlary bar. Girer ýaly däl, ýaşar ýaly däl. Hä? Utanmadan jaý binalary gurýaňyz pul aklamak üçin. Işe ýaramaýan. Näçem bir öýler gurulan. Millionlarça pula satýaňyz. E näme üçin şu adamlar ýaşap oturan adamlaryň jaýyny ýykyp, 69-njy ýylda galan jaýlary ýykyp, işe ýaramaýan adamlar ýaşap bilmeýär. Girer ýaly däl öýlere. Şulary ýykyp, täzedenden gurup bermeýäňiz jaýlary. Näme üçin? Puluňyzmy ýok? Köp gelip otyr bizlere habarlar muň ýaly. Ine mekdepleriň, sadiklaryň, ine geçen biri maňa TikTokda kanalymda ýazan. Aşgabatdyň uniwerinde diýä, haýsy bir uniweriň nämesini aýtdy, institutyň adyny aýtdy, az ýadymdan çykdy. Şunuň tualeti hem şunuň ýaly girer ýaly däl diýä. Ýarym Gyzylaý jemgyýeti, siz şulary görmeýäňizmi? Mekdepleriň tualetlerini, sadiklaryň tualetlerini, hastahanalaryň tualetlerini. Görmeýäňizmi? Ýa göresiňiz gelmeýärmi? E nirden köpelýär soňra? Hastalyk nirden çykýar? Ine şu tualetlerden çykýar. Şu öýlerden çykýar. Adamlar haly döşeýär, halynyň aşagyndan suw çykýar. Ine nirden gelýär hastalyk. E näme üçin? Adam üçin, raýatlar üçin siz iş edýän bolsaňyz. Ediň-de şu zatlary. Häkimlik bilen baryň, görüşiň, çarjuwyň häkimi bilen. Ine her welaýatda barmyş. Şahamçasy. Häkim bilen görüşiň-de şu öýlerden baryp habar alyň. Adamlar nähili ýaşaýar bir gidip görüň. Nirä tualete girýärler, nirä banýa düşýärler, şulary bir gidip habar alyp görüň şäheriň merkezinden. Institut, pedagogiçeskiý institut bar şu ýerde ýakynda. Şu institutyň baryp ýagdaýyny görüň. Şu institutyň baryp tualetini görüň. Nähili ýagdaýda. Siz raýatlaryň saglygyny düşünýän bolsaňyz. Adamlaryň Býujetlikleriň býujetinden pul almagy bilýäňiz. Näme işiňize, näme işle, ýagny halk üçin näme etdiňiz? Hı? Adamlar üçin näme etdiňiz siz? Näme edip otyrsyňyz? Hany birini çykyp aýdyň, ýaňa başda aýdyşym ýaly, birini çykyp subut ediňle, bizler şu zady etdik deň, bizlerem utanaly şu aýdan zatlarymyza. Görkeziň bizleri maňlaýymyza uruň şuň ýaly edip, ine bizler şu zady etdik deň, bizlerem utanaly şu ýere ekrana çykyp şu zatlary aýdanymyza. Çarjowyň železnodorožnyý mikroýony bar. Gidip şana gidip görüň. Nähili ýaşaýarlar adamlar. Orus öýlesi bar. Gidip şularyň ýagdaýyny görüň. Orus öýläniň bolup ýatyşyny. Ýa-da türmelere gidip görüň. Türmelere gidip görüň. Bular hem sosial nämeye girýär şu jemgyýete. Türmeleriň ýagdaýyny, nähili keselçilikler köpeldi türmede. Nähili adamlar gynalyp otyrlar. Ýa olar adam dälmi? Ýa türmedekileri adam ýerine goýmaýaňyzmy? Näme üçin girip şu ýarym gyzylaý jemgyýeti, näme üçin türmelerden girip habar almaýa? Tuberkulýoz köpelen. Halk aç türmeniň içinde. Näme üçin habaryny almaýaňyz? Hany bizeriň bizere kömek dep gelen pul nirde? Bizere şunuň hasabatyny beriň. Bizere şunuň hasabatyny bermäge hakkyňyz bar. Ýa borçlusyňyz bunuň hasabatyny bermäge. Şu gelen pul nirä gitdi? Gumanitar kömekler nirä gitdi? Ine bulam bir-bir hasabyny berjek. Näçe ýyldan bäri biz aýdyp gelýäs muny. Näme üçin halky esgermeýäňiz? Näme üçin bizleriň aýdanlarymyzy esgermeýäňiz? Ýani düşünýäňiz halk siziň ýaşanlaryňyzy görmeýärmi? Hä? Halkyň ýaşaýşyna serediň. Ýaňy aýdyp geçdim. Siziň ýaşaýşyňyza serediň. Utanmaýaňyzmy? Hı? Gorakçylar bilen gezeňiz. Nämeden goranýaňyz? Kimden goranýaňyz? Hı? O gorakçylaryňyza puly, aýlygy nirden alyp berýäňiz? Siz işiňizi normalny etseňiz, size gorakçy näme üçin gerek? Hä? Ýarym gyzyla jemgyýeti. Saňa gorakçy näme üçin gerek? Sen işiňi dogry düzgün alyp barsaň. Halkyň içinde bolsaň, halkyň elinden tutsaň, halky sosial tarapdan üpjünçilik etseň, saňa gorakçy näme üçin gerek? Sen näme üçin halk bunuň ýaly azap görüp oturan wagty, bir döwüm çörek üçin ýurtuň daşyna, ýurtuny we maşgalasyny, çagalaryny taşlap giden wagty, sen näme hakyň bar bunuň ýaly haşal-haşal jaýlarda ýaşamaga? Hı? Gorakçylar bilen gymmat bahaly maşynlarda ýüremeye seniň näme hakyň bar? Bizlere munuň jogapyny kim berjek? Biz görmeýämiz, görmedikmi? Halkyň gözi körmi? Altynlar dakynyp, gyzyllary dakynyp, uly-uly dworec ýaly öýlerde oturýaňyz. Näme hakyňyz bar? Hasabatyny çykyp bermelisiňiz halka. Bolmasa hem gaty agyr boljak munuň yzy. Bizler bu zatlary aýdanymyz üçin bizleri jenaýat jenaýatçy diýerler. Bizleriň yzymyzdan kowalaýarlar utanmadan. Bu zatlary aýtmaga hakyňyz ýok diýerler. Näme üçin aýtmaga hakymyz ýok? Näme üçin? Sizler arkaýyn ýaşaň. Biz bärde çagalarymyzdan aýry galaly. Maşgalamyzdan aýrylaly. Enemizi, atamyzy görüp bilmeli. Enemiz ölýär, atamyz ölýär, olaryň mazaryna gidip bilmeli, jenazasyna gidip bilip görme, görüp bilmeli. Siz orada näme gorakçylar bilen arkaýyn gezip tennis oýnaň. Adamlary, gyzlary. Öňüňizde hyzmatker ediň. Hemme zatdan habarymyz bar. Ýarym Gyzylaý başlygynyň edip ýören işlerinden. Siz biziň halky gul edip öňüňizde saklaň. Biz bu zatlary soramaly. Biz sessiz galaly. Dogrymy? Bu zatlary aýdan wagty biz jenaýat işleýän bolaly. Hany indi men şu zat aýdanym üçin meni nirä berseňiz beriň. Bolýamy? Bu zatlary meni aýtmaga hakym bar. Çünki men kör däl. Men görüp otyryn hemme zady. Bärde indi Türkiýede ýarym Gyzylaýyň edip ýören işlerini görüp otyrys. Deprem bolanda, koronawirus döwründe nähili edip halkyna kömek etdi. Nähili edip daşary ýurtlardan halkyny getirdi, konsul işgärleri. Duýuň. Bir sany, bir sany watandaş galsa hem daşary ýurtdan getirdiler şuny. Biz bärde nähili sürünip ýörüs? Ýurtuň içinde halkymyz sürünip ýör. Ýurtuň daşynda halk sürünip ýör. E sizler kimsiler? Hı? Halky munuň ýaly edip sürremäge siz kim? Kimsiňiz? Halkyň hasabyna ýaşap ýörýän adamlar. Halkyň hasabyna çaga bakyp, maşgala bakyp ýören adamlar, sizler halky munuň ýaly edip sürremäge näme hakyňyz bar? Bunuň hasabyny gaty agyr berersiňiz wagty gelende. Halk uje bu zatlary aýt eşit uje hemme zatdan habary bar. Biri geçen kommentariýa ýazan daşa baý boý daşara çykan adamlar akylly eken diýip. Daşara bizleri gysyp çykardyňyz. Gysyp çykardyňyz. Al çykandan soň aslynda özüňize ýamalyk etdiňiz. Çünki halkyň gözi açyldy. Bize ýurtuň içinde bu zatlary görüp bilmedik. Çünki normal diýip düşünýärdik. Bir wakuumyň içinde ýaşaýardyk. Ýurtuň daşyna çykansoň, biziň gözümiz açyldy. Hemme zatlary görüp, deňeşdirip başladyk. Munuň sebäpçisi hem sizler. Indi miwesini, ine, görüň, miwesini eden işleriňiziň. Ine, bu siziň eseriňiz. Ine, şu ýerde ekrana çykyp gürläp oturanlar siziň eseriňiz. Siz döretdiňiz şulary. Gurur duýuň eden işleriňizden. Halkyň gözi açylar. Näme halk samsykmy? Daşarya çykansoň deňeşdirmäge bilerä. Barmy ildeşler aýtjak zadyňyz maňa sözüme goşjak. Halkyň ýagdaýyny görüp gaty gynalyp otyryn. Çünki Türkmenistanyň içinde ýaşar ýaly ýagdaý galan ýok diýýärler. Kimi garasaň gaçyp otyr diýýärler. Kimi garasaň dokument oňardyp nähili ýagdaý bolsa, näçeli pul bolsa hem, nähili ýagdaýda bolsa hem bir zat edip çykmagyň ugrunda. Uruş bolsa hem Rossiýa gitmegiň ugrunda az adamlar. Ine şu ýagdaýda. Ine bularyň edip ýören sebäpli, ine şu sebäpkärler ýaňy aýdyp geçdik. Ýurt daşynda konsul, ilçihanalar, ýurtuň içinde ýaňky ýarym gyzylaý. Ine şularyň hemmesine barmak bar. Bizleriň ine şu ýagdaýa düşenimiziň. Şu ýerde eger aýtjak sözüňiz bolmasa tamamlaly. Meni hem çagyryp otyrdylar ildeşler. Köp köp sag boluň geleniňiz üçin. Ýene bir gepleşikde görüşeris. Sag boluň ildeşler. Bolýar sag boluň.